Gymmatçylyk dowam edýär. Ýurdun bazarlaryny alyjylaryň satyn alyş ukyby pese başdy. Türkmenistanyň çägindäki ähli bazarlarda gymmatçylyk dowam edýär diýip Azatlygyň ýurdun içindäki habarçysy maglumat berýär. Özümizde öndürilýän iň pesýili tuýunyň 1 kilogramy 16-20 manat, 1 kilogram käsir 9-10 manat diýip Azatlygyň habarçysy Daşowyň Daýhan bazaryndan habar berdi. İň arzan pomidorun 1 kilogramy 9-10 manat diýip ol sözüne goşdy. Bir hepde mundan ozal Azatlygyň paýtagtly söhbetdeşi 18 manatdan aşagda pomidorun Aşgabatyň sowda nokatlaryna tapdyrmaýanlygyny habar beripdi. Hili ýokary tuýunyň 1 kilogramy 55-65 manat aralygyna satylýar. Güne bakar ýagynyň 1 litri 45 manatdan satylýar diýip çeşme belledi. Azatlyk bilen gizlinlik şertlerini söhbetdeş bolan türkmen ykdysadçysy ýyllaryň dowamyny ýurt başlysonunyň bazar ykdysadyetine geçmek baradaky gürrüňleri gaýtalap durýanlygyny ünsü çekdi. Ýerli ykdysadçylar ilatyň girdejileri bilen häzirki bazar şertleriniň bir-birine gawat gelmeýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň döwleti degişli ýa-da hususy edara kärhanalaryna aýlyk haklarynyň düzgünleşdirilmegi boýunça degişli resmi namalar jemgyýetçilige elýetirildi. Ýöne türkmen medpuaty her ýyl ýurtda aýlyk haklarynyň pensiýalaryň döwlet kömek pullarynyň we talip haklarynyň 10% ýokarlandyrylýanlygyny habar berýär. Geçen ýylyň iýul aýynda prezidentiň gol çekip şu ýylyň ýanwaryna güýje giren kararyna laýyklykda ýurtda iň pes aýlyk hak 715 manat möçberine kesgitlenipdir. Bu mukdar dollaryň resmi kursu boýunça 204 dollara, gara bazaryň narhy bilen takminan 40 dollara barabar bolýar. Türkmenistanda ortaça aýlyk haky 800 manatdan aňyry geçmeýänler ýöne bazaryň häzirki şertlerine 8000 manat aýlyk berilse halka haritlar el ýeterli bolardy diýip türkmen ykdysadçysy gizlinlik şertlerini azatlykda hasap ýöretdi. Ykdysadçylar bazar ykdysadyýetini harit üçünçüligi bilen oňa bolan talabyň arasyndaky gatnaşygyň bahalary kesgitleýändigini, şeýle-de oňa geçmek üçin döwletiň ykdysadyýeti gödäwçiliginiň minimal derejede saklanmalydygyny, ýurtda kanunyň hökmranlygynyň berkidilmelidigini, eýetçilik hukuklarynyň kepillendirilmelidigini aýdýarlar. Ýurtda aýlyk haklarynyň möçberiniň düzgünleşdirilmegi barada degişli maglumatlar jemgyýetçilige giňden el ýeterli bolmasa-da, ýerli ýaşaýjylar mugallimleriň iň ýokary aýlyk hakynyň 1000-1500 manat aralygyndadygyny aýdýarlar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolýan türkmenistanlylar ýurtda harby we hukuk goraýjy edaralaryň işgärlerine ýokary aýlyk haklarynyň tölenýändigini, şeýle-de olara dürli ýeňilliklerden peýdalanmaga mümkinçilik döredilýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň prezidentiniň iýulda gol çeken kararyny ýurtda iň pes pensiýa haky ýanwaryň 1-inden başlap 280 manat möçberine kesgitlenildi. Azatlygyň ykdysadçy söhbetdeşi gurrunga dowam edip türkmen häkimetleriniň sosial döwlet düşünjesini ünsü çekdi. Sosial döwlet diýmeklik döwletiň ykdysady taýdan, sosial taýdan öz halkyny goramagy diýmekligi aňladýar. Ýöne bizde tersi bolýar. Sosial taýdan halk döwleti goraýar. Döwletden halka peýda ýok. Milyonlap türkmenistanlylar aýatlar işsiz entäp ýör diýip ykdysadçy ýurtdaky işsizligiň derejesine degip geçdi. Ýurdun konstitusiýasynyň 5-nji maddasy Türkmenistan her bir adamyň durmuş taýdan goraglygyny kepillendirýän döwletdir diýär. Söhbetdeşimiz döwletiň kärenneçi daýhanlardan satyn alýan paýtadyr buğdoýynyň nyrklary boýunça öz garaýşlaryny beýan etdi. Döwletiň buğdoý paýtany daýhanlardan satyn alyş nyrky bilen olaryň bazar bahasyny deňeşdirenine biziňkileriň daýhanlary günnüýden güni taladygy bolýar diýip ykdysadçy aýtdy. Azatlygyň ýurdun içindäki habarçysy Daşowda guruluşy haritlarynyň häzirki bahalary barada giňişleýin maglumat berdi. 4 litrlik jaý boýogy 350 manat, 1,4 metrlik iň arzan parket 667 manat, emulýasiýa boýogy 25 kilogramy 1500 manat, 20 cm boýy 6 metrlik tagty 259 manat, 1,4 metr keramik kafel 200 manat. Şeýle-de ol azyk haritlaryň hemde beýleki önümleriň häzirki bahalaryny bellädi. 1 litr süýt 9 manat, 1 kilogram et 43-65 manat aralykda, 1 kilogram kepek 4 manat, 1 kilogram kunjary 5-6 manat, 1 kip mal otu 22 manat diýip ol sözü jemledi.